Esenlikler yurttaşlar, İçäsi, kardeşim hoş geldin. Esenlikler yurttaşlar. Hoş gördüm ildeşim. Yurttaşlar bugün biz şöyle bir tema paylaştık, halkımızla paylaştık. Yani arada e, halkımız platformasında bir nimet devlet ağdalışı geçen bir teşkiler devam eden. Şonda e, Sovet adam ya Onçuk Musayev misalında post-Sovet adama nähili duyuldy ya da şöyle aýtsam, mülahaza önüke dünkü komünist adam, hudaýsyz adam, dinsiz adam diýip onun içinde nädir? Dinli boldy, hudaý. Şu ýagdaý barada kardeşimiň öwrenenleri bar, bilenler bar. Bilen paylaşmakçy arasında bilgilerimden nimeden paylaşdım. Söz sizden. Mikrofonunuzu yapıp Indi nemede her bir gelen totalitar rejim özünün ideologiyası bilen gelýändir. Ve özüne laýyk adam göretmek bilen bolýar. Sebäbi başgaça aýakda durup bilen bir rejim. Onu goldaýan, ona laýyk bolan bir adam bolmasa, adamlar olmasa, aýakda durmasa kyn. Ve mesela munun şu adamı nädip göretýär? Bir gelen rejim özünün ideologiyasy bilen gelýändir ve o ideologiýa hyzmat etjek bir adam göretýändir. Ve bulary bir topar strukturaların, döredilen guruluşlaryň, institutlaryň üstünden etýändir bular. Mesela menenki nämäni alaly? Sovet Soýuzyna alsak, şu Onçuk Musayev diýär-de, Onçuk Musayev öňkü Sovet Soýuzynyň döreden bir adamy şu. Şol rejimiň, şol ideologiýa hyzmat etip gelen adam şol. Ondan soň, hani ýurt 90 ýerde barışyklygyny alýa, öňkü ýol nemeden ideologiýadan arynýa we başga bir ýol bilen gidýär diýelim, ama bu adam hemen nähili şol ideologiýadan çykyp Marksizm-Leninizm ideologiýasy bolýar bular. Komünizmi gurýan ideologiýasy bilen tanalýandyr Sovet rejimi ve bunun esasında ateizm vardır ve bu adam, ateist olan adam bir bada beýleki sistema nädip derup döküp bilýär. Şunu çekýände da döküp nädip derup şeýle öwrenşip eýem nemesini, ideologiýasyny, zatyny, nemesini derup başga bir ideologiýanyň içine girip bilýär-de. Meniň ölçümi çeken şu da ne derejede yani adaptasiýa bolup bilýär bu adam, derup öwrenşip bilýär. Indi muny biz nemetmek üçin bilmemiz üçin biz öňkü Sovet adamyny bilmeli bolýarsa nädip döredildi şu adam. Nähili adam. Muny biz biraz incelemeli bolýar. Ýa-ni düşünýäne terörizm bir ideologiýasy bilen gelýär we Sovet Soýuzynyň bir ideologiýasy bardy. Ve muňa görä o ideologiýa hyzmat etjek bir adam döretlendi we buna nähili etýärdi. Nähili institutlaryň, strukturalaryň üstü bilen edýärdi. Mesela birinji bilen neme getirendir? Şahsiýet kulturyny getirendir. Lenin de onça belli däldi, Stalin de has bellidir we şahsiýet kultu bardy. Dünýäde belli bolan neme ýarky diýere nemeler. Staliniň şahsiýet kultu bardyr. Birinji bilenem şu şahsiýet kultu getirýärler, bir ortada bir lider döretýärler. Ve şu liderin tarafında bir neme, tüm şu toplumy şonuň
başında cevizleştiriyorlar. Ve o lider nähil diyen böyle batı güýçli, hemme zady bilen, Huda yerine oýarlar da ýa-da lider. Bu hemme zat etbilýär, bu diýeni dogry, sana seni esde dogry etýär, söýse de dogry etýär, atamyz bilen ýene bir zat, her hil neme bilen şu adama arşa galdyrýarlar, bir sanat adamy. Belli bolşan bir ýerde bir insany göçerýär bolsalar arşa, serediýeniň bir tarapynda, ýa-ni alçalaran bir tarap bardyr. Demek bir adam ýokary yüceltýän bolsalar, bir ýan tarapynda halk bolsa, döwelenýän bolmaly halk, alçalýan bolmaly. Ondan soň neme bardy? Komünistik partiýa bardy. Iň etat güýji elinde tutan, asly şol ideologiýany ýöreden, o neme durmuşyň içine sokan bir partiýa, bu komünistik partiýadyr. O yani komünistik partiýanyň ideýalary diýip o partiýanyň bir sana partiýady, adna partiýany sistema bolýandyr bu. Neme derlerdi? Marksizm, Leninizm, nauşny komünizm diýerler, adna partiýany nemeler sistemadyr bular. Şonuň üçin ýekeje partiýa bolýandyr we bir yüceltilýändir ol. Ondan soň nähili guruluş bilen edilýär bular bara. Birinji bilene bular nemeni ýaşaja çağalary, sebäbi öňkü adamlary ýene 40-dan geçen adamlary diýelim. Pikirni zadyny ütgetmek gaty kyndyr. Şonuň üçin bular nemeni çağalary gözüňe alýarlar. Birinji bilen çağalary öz sistema keçiliginden çağa diýeniň neme palçykýanak bir neme hamir bolýar-da, nähili neme eser öretjek bolsaň, demek bilýär, ýasap bilýär. Palçykdan, hamirdan isleşiň ýaly neme ýasap bilýär. Adamy çykaryp bilýär da bolsa, munun esasy neme bilen etýärler, bilimi bilen etýärler. Sovet Soýuzyny hemmeni 40-dan 50-den geçen adamlar bar bolsa bilýändirler. Oktябрёнок, Komsomol, Pioner diýip bardyny, özüňizden pioner bolsa, o 19-njy maýda Gyzyl galstuk takyp diýipdir. O Gyzyl galstugy bütün goňşularyma da görkezip diýipdir, ýa-ni neme bilen. Znaçogam bolýar da, onuň znaçogyň içinde Lenin bardy, Gyzyl znaçok. Şöyle beni şu nemeleriň üstü bilen, meselem pionerski komnatlar bolýar, komsomol bolýar, bular nemede ýerarhiýa diýerler, baskançak diýendir. Oktябрёнок, ondan soň pioner, komsomoldan soň neme partiýanyň şeýlerini, partiýanyň şeýlerini diýip şularyň içinde eýen seni neme sokýarlar da, ýuwaş o ideologiýanyň içinde içine sokýarlar. Biram nemeni Sovet Soýuzynyň nemesem kollektivizm, emlak şahsiýet, şahsy emlagi eýetçiligi ortadan aýryp hemme zady nemetýärler. Umumlaşdyryp kollektivizasiýany getirýärler we bular ýan çağalara kiçiklikden o kollektivizasiýanyň nähildigini ortada hemme zat ortak bolmaly, bir-birine nemetmeli, kömek etmeli zat diýen nemesini kellesine ýuwaş-ýuwaşdan goýup ýerdiler. Ondan soň neme bardy? Karatelny organlar bardy, KGB bardy. Bir tarapdan bular o siyasete alkydanlykda bir tarapyndan bilimi, nemeni propagandany bir ýandan alkyýarlar, bir ýandan ol gorkyny salkyýarlar. Gorkynam karatelny nemelerin organlaryň üstü bilen salýarlar da. Ol esas organ, o gizli polisiýa diýilen organ adam KGB bolýar. KGB-nyň üstü bilen aýdym. Yok dowam etmesin. KGB-nyň üstü bilen nemesal gorkyny salkyýandylar. Iň esasy nemede näme diýilýär, toplumyň beýnesini ýumakda da propagandany ullanýarlar. Bu propagandanyň içinde sunuwdy işgärleri, alymlar, iň esasam alymlardyr. Ondan soň
neme aktörler, bu televizor, gazet, radio, şowatdy. Buların hemmesinden diňe şol ideologiýa hyzmat edäjek materiallary zatları çykarýarlar. Özüm Sovet Soýuzyna diňe ýalana ýorulan bir propaganda bardy. Yani hakykatlary görkezmeýän, diňe ýalany görkezýän, nähili gülala güllükde ýaşaýar, piçiletkalar bardy. Bize ýam bu piçiletkada has gowy ýaşaýar, has gowy dememiz bar diýip insanlaryň demelerini, beýlerini ýuwup şol özüniň ideologiýasyny kellelerine sokan bir neme propaganda bardy ve şiddetli bir repressiýa bardy. Şöyle neme vardı da, mesela 1887 diyelim basvalyalar, imperiya basvalya diyelim nemeni, Orta Asya'nın, Türkistan'ın diyelim şonda Nemetiyada şeyle bir siyaset kullanıyorlar. Mesela anırdan gelen adamlar vardı 40'dan 50'den geçen bunların yenyesine yem ütködüp bolonu var. Ütködüp bolmandan sonra bunlar var ya kıryalar. Neşeyle satna şey neşeyle düşündüreyim. Her pokoleniya 10 yıldan, 5 yıldan, 10 yıldan, 5 yıldan, 10 yıldan geliyor davet. Yani sonku 100 yılın içine bunu katıplarına yuvoş bilen getiriyorlar. Ulu adamlara represiyada yok ediyorlar. Bir taraftan yaş neslin kellesine bu ideologiyanı uyuyorlar. Yine 5 yıldan neme yok ediyorlar. O gelen ön adamları bir taraftan yaş neslin kellesine has neme uyuyorlar. Şöktürüp neme değil ya o toplumsal ideologiyanı toplumlaştırıyorlar da hem adamın kellesine sokma. Mesela mine 1880'den başlasak diyelim o vaxt nähil diyelim 5% diyelim ön adamları öldürüp nemeleri yuvoştan aşaktan gelen çağalara bu ideologiya ornaştıp başlasalar mana has son gittikçe 5-10 yıldan eýem 10-20% aydınlanan önkü gelen adamları öldürüp bir yandan yaşları integrasiya edip eýem 100 yıldan soň orta neme çykýar da hakyky Sovet adamy çykýar eýem. O aralykda eýem bol neme bolýar? Öňkü adamlar ýaş nesle kulturamyzy, bizim özümüziň kulturamyzy, özümüziň dilimizi, bizim medeniýetimizi aktarýar. Ol nemelerden, kön adamlardan ýaşlara aktarýarmy? Bu arada o bizim tarihimizden neme edip öz nemelerine yalan ýaşyryk bilen ýazýarlar. Dememizi dilimiz hem alfabeti öz kirillitsa geçirip alfabeden barada unutturýarlar. Bizim öz gahramanlarymyzy hem unutturýarlar. Bütün bizim tarihimizi munun neme bilen näme diýilýär ona, familiýany getirýärler. Ova, Yeva familiýasy bardyr. Ondan soň şäherleriň, köp şäherleriň adyny ütge döndürirler. Köçeleriň adyny ütge döndürirler. Getirip yani Freud'un bir sözü var ya, bir milletin kahramanının olması katı nemedir diye, ervettir diye yönü hasta erveti diye bir düşmanı öz kahramanı bilmesi diye da bunlar bu tarihi özleri yazması bilen bir nemeden düşmanımızı bize düşman olan bizim ata-babalarımızı kıran adamları bizim kahramanlarımız etip koydular da. Yani milli bizim kahramanımız Cüneyt Han. Cüneyt Han'ı biz batmaçıya da söyleyerdik. Şun gelip biz yam aydınlanýar diýär ki, näçe Cüneyt Han batmaçy bolýar? Cüneyt Han Russiýanyň üstüne çodana, mesela şu wagtda imperiýanyň üstüne çodana. Imperiýa Türkmenistana gelip ve Cüneyt Han bir Türkmen olarak öz topragyny goranmakda nähil batmaçy bolup bilýär bu adam. Bize olsa bu adamın bizim milli kahramanımızı bize düşman et korkuzdular. Ve bizim ata-babalarımızı kıran adamlardan bize kahraman et korkuzdular da. Yani şeyle metatlar bilen nähili derece soktular bizi. Yani kulturamızdan bir bağımızı kopardılar bize. İkinciden represiyalar, blok deyip bizim
ataba olamada sürgün etdiler. Näçe adamlar kulakda Stalinin döwründe repressiýallarda öldürdiler. Sovet Soýuzynyň türmeleri bilýäňiz, iň gorkunç türmeleriň biridir. Näçe adamlary o türmelerde ýok etdiler. Nädip gorku saldylar millete. Ine şol aslında üç temel zat bilen şahsiýet kulty, propaganda we gorku bilen bir adamy nemet bolýan eken. Şol sistema laýyk adam da bolýan eken da. Eýem ine ortalykda neme gelýär. Şuňaly öňkü Sowet adama şeýle termin beripdirler. Homo soveticus diýerler. Ve munyň öz karakteristikasy bar. Homo soveticus bu Sowet adamy nägili bolýar? Muňa deme bar bir araşdyrmaçy Lewada diýip bir adam şeýle karakteristika berýär adamyna. Sowet adamy nägili adam? Birinçidana gaty tez adaptasiýa bolýan adam. Tez ýani o rejimden o rejime tez şekilde adaptasiýa bolup bilýär da. Bu da nämeden gelýär? Adaptasiýa bolmasy. Bul Sovet rejiminde adamlaryň mydama gorku içinde, ýoklugyň içinde, näçe urşu geçiren, näçe açlygy geçiren, gorku içinde bu adamlar mecburi adaptasiýa bolmaly bolýarlar. Ondan soň zähmete, meselem zähmet hiline bolan deme bar, parsızlyk bar. İşleýän ýerlerinde kalitesine garamaýan emeler. Sovet adam bilýäňiz, parsız. Yani işleyen yerlerinde ay bir şu stolda 8 saat oturup kaysam boldy. Köpüne öňkü nemeler bilýändirler. 8 saat oturup kaysam boldy, men aýlygym ýörap dursa boldy. Hiç bir zaman jogapkärçilikli etýän işini kaliteli edeýin diýmeýär. Sovet adamy, homo soveticus. Ondan soň nemedir? İki yüzlü, iki pikirliligi bardyr. İçinden başga da pikir edýändir. Senin yüzüne başga da adı diýýändir. Oňa şu adam bildirýär şu hal. Hala bugün öyle başol nemeler. Onsoň nemedir? Hiç bir zaman jogapkärçiligi alýan däldir. Hiç jogapkärçiligi alýan däldir Sowet adamy. Boýnuna. Onsoň gatyparsızdyr meselem. Maňa degmedik ýylan ýaşasam, ol Sowet Soýuzynyň adamynda bardyr. Esasy orta çykýan karşıtlar da şu. Aýdan ýasatlary bilen ortaşyl adam çykýar da, şu rejimiň yaradan adamy, homo soveticus. Ortada termin var, termin oýlan adla, homo soveticus. Şimdi şerde şöyle soru da yine bölmeli oldu. Sovet Soýuzynyň adamy şöyle adam bolup geçen orada. Ben görünme versiyonu. Şimdi bizim Türkmenistan alanında post-Sovet adam ýaşaýar. Şimdi bu adamlar yani Sovet Soýuzynyň taýin olup şonuň ýaly ýetişdirilen adam Türkmenistan'da nähili adamlar öldü. Şu arada da açık üstün arsa. Aslında var da, diýär 90 ýyllar garaşdyrlyga aldy. Neme garandayam garaşdyrlyga aldyk, bir taraplyk aldyk diýär, ideologiýa başga, nemeler başga, oýlan ideologiýa başga diýär selinara, ama emma şu adamlarymyza garaýar, şu soňky 30 ýylyň içinde eýem häzirki soňky dönem ol 90'da dönem nemeniň rejimiň eýem döreden adamam ortada da biz ol adamy alyp gören wagtymyz ýa-ni Sowet adamyndan hiç bir farkynyň ýoklugyny görýär. Gaty meňzeşligini görýär. Dogrymy? Ýa-ni Sowet adamy nähili karakteristikasy bar?
jogapkärçilik almayan, ol işine eden işinin kalitesine garamayan, hiç nemesini akylda senin goňşuň nähili, näme diýilýär ona? Haksız garayan, başga adama deme ýok. Empatik. Maňa işat bolmasa boldy, o nähili bolsa. Gaty şol Sowet, Homo Sowetikusa gaty näme häzirki adamlar. Näme ýaram ýöne şo wagtdan hasam erwetrek şu wagt. Has erwetrek, benim diýjek bolýan gözlemlediğim zat şeýle, o döwlet garaşy bolup biler. Ideologiya başga bolup biler. Ýöne näme üçin sonra gelýär, näme üçin ýene şol ol Sowet adam ýanak adam döredi ortalıkda. Hatta ondan hasta beterrak adam döredi. Näme üçin döredi? Döremesiniň sebäbi şu sebäbi her döwlet döreni bilen ideologiya başga bolan bilen ol şol näme şol Sowet adamynyň döreden institutlar, sosial institutlar, şol strukturalar, şol guruluşlar aýny durýar. Etdil şol guruluşlar ýöne bunyň belki rengi değişmişdir, belki adı değişendir. Ýöne etdil şol institutlar häla durýar. Ine deňişdirmek üçin meselem Sowet Soýuzynda kult, şahsiýet kultu bardy. Häzir şahsiýet kultu bar. Niýazow geldi, Türkmenbaşy şahsiýet kultu, ondan soň Berdi Gurbanguly geldi, onuň şahsiýet kultu. Häzir Serdar bar, onuň şahsiýet kultu. Şahsiýet kultu bar. Ýöne ady deňişendir bulan. Arkadagy diýendir, arkadagy Serdar, Türkmenbaşy. Ýöne ady deňişendir, ýöne şahsiýet kultu bar. Ondan soň diýeli kommunistik partiýa bardy o Sowet döwründe. Häzir olsa din onuň ýerine dini getirdiler. Buların hemmesi prezident bolandan beri Mekke'ye gidip gelip özlerini terişde yanak hamalamış näme Mekke'ye gidip geldiler. Buların da terişde yanak adam Hudaýyň ýerinde Hudaýyň iýeren adamy yanak görünümi diniň üstünden beri oturlar. Değişen zat yok ki adı değişip oturar. KGB korkutalma nemesi strukturası, karakterli sisteması var. KGB'ye ket adı değişti bile. Muhammadiyet milli hopsuzluk. Hep bir KGB'nın dowamy ýöneje adı değişti şunu. Gulak vardı yine. Türmeler gulak vardı Sowet Soýuzy döwründe. Häzirem değişen ýeri ýok. Owadan dete. Doğru. Yine mekteplerde değişen zat mı? Mekteplere getirip ruhnamany soktular. Bilimin içine. Sowet Soýuzyny şonýanyp da bilimin içine bütün kitapların içinde Stalin'in suratı, Lenin'in suratlary bardy. Tam bilimin içine siyasetini ornaştırıp şol ideologiýany bilimden başlaýar. Bizimkiler hem ruhnamany soktular getirip mektebin kapısından girip girmänken şu prezidentin suraty, okuçylaryň kitabını açan prezidentin suraty, hatta bu insanların şahsi durmuşynyň içine de girenler. Toy mekanlar, toy salonlarynyň içine çenip suratlar var. Näme işi var bularym siyasetçiniň suratynyň bilimin içinde näme işi var? Näme işi var? Demek şu ýerde politikasyny, şu rejimi ideologiýasyny ýöretmek üçin bilimin içine girýär bu siýaset. Aýry ýeri ýok. Şol bir sosial institutlar, şol bir strukturalar, şol bir guruluşlar sadece rengi değişendir, adı değişendir. Ön kızıl baydak bolsa häzir ýaşyl baýdak. Ön KGB bolsa häzir milli hopsuzluk. Ön partiýa bolan bolsa häzir din. Ondan soň şonuň üçin öňkü Homo Sowetikus bolsa, ol Sowet adam bolsa, häzir bolsa post-Sowet adamy. Şonuň dowamy we şöyle bir zat bar. Meniň gözlemlememde Sowet Soýuzynda näme diýsen mara häle biziň bu pokoleniýadan pokoleniýa seleksiýa bola ýetirme ador bolup her pokoleniýada pesel gelýär. Sowet Soýuzynda biziň häle başgala bahalarymyz güýçli bolan üçin biz ýene bir şekilde bir ýere gelbildik. Ama indi şu wagt bolsa biziň
ol maşgala institutumuz o bağlarından kopandan soň häzir indi şol Sowet adamy postsowetin çüýremesine görüp oturýar. Sowet adamy bir keseldi, postsowet adamy o keselin has näme diýilýär muňa? Agyrlaşmasy we bugünkü günde biz onuň agyrlaşyp ölenini görüp oturýarys. Näme diýär? Homa kaputy görüp oturýarys. Öldü şol adam. Bu jemgyýet çüýredi, degradasiýa boldy, öldü şol adam. We näçin ölýär bu jemgyýet? Bu jemgyýet nämeň taýasynda ösýär, öňürýär? Aýdyn adamlaryň taýasynda öňürýändir, ösýändir. Ama bu jemgyýetiň aýdyn adamlaryny ortadan aýrandan soň bu jemgyýetiň ösmäge hiç hili ötüp bilmeýär we ölme mahkumdur, ölmek. Şu wagtgadyr görüp oturýarmyz. Bu jemgyýetiň ölümi, şol Sowet adamynyň ölümini görüp oturýarys şu an. O aýdyňlar aýyrsaň bir jemgyýetden aýdyňlaryny aýyrsaň daşdan gelýän halka beriljek bolan ideologiýa, ýani ýalňyş herekede diýýärler. Karşylyk bolanokda aýdyňlara. Bu wagtga ýanky aýtjyňdaly şu wagtga adamyň postsovet adamyň şu wagt çüýrek barýan emes. Ýöne altyapy ýanky aýtjyňdaly Soýuzdan gelýär. Şu wagtky çüýrek adamyň altyapy Soýuzdan gelýär. Şol institutlar, şol demeler, struktura, guruluşlar bizim kim görýäňi da doglandan eýär, raddomdan başlaýar. Raddomdan başlaýar eýär. Sadyga barýar, sadykdan eýär şol arkadagy meseleni, şol ideologiýany, şol oturulan bir formaň içine eýär doglandan şaga sokulyp başlaýar da. Hiç ýerim ýok. Hiç bu maşgalaň içine de giren, topluma da giren, hemme sadykdan mektepde has kelläňe goýýarlar many. Ondan soň gitýän armiýaň bardyr, armiýaň içinde has kooperatsiýany eýän bir rejimiň içine sokýandyrlar. Institutlar bardyr, o ýerde hakyky beýlerini ýuwýandyrlar we hakyky ornaşdyrýandyrlar many. Şeýle bizim bilimimiziň üstünden propaganda. Öňbireme bardy Sowet Soýuzynda. Ýöne ýalan propagandany berýärdi. Özüm mara biz gowy ýaşaýar, habis bitilet, habis bütün nemeden näme diýilýär o Ýewropadan has gowy ýaşaýar, has mutlu, has bagtly ýaşaýar diýip, ýöne aslynda şunu görüp şeýle bir adam ýetişdirýärler gelir. Ýanky adam daş töreginde kemçiligi bolanokda. Girip gören tualetini görenok, ýörep ýören köçetini görenok, ýollary görenok adam. Şun ýana bizim Sowet Soýuzynda gaty o bilim berýärdiler, gaty ulu neme güýçlü bilim berýärdiler diýe, güýçlü bilim berýän bolsa biz bir sancak lokal meseleni bir ýoly oňurup bilmejek derejede, şo problemany çözüp bilmejek derejede bir bilim berýän ekenler diýmek. Sözüň agynda bizim agyrlykda hem birleşigimizde täze owa diýip näme barda? Täze ýapdy. Bizde esasy ýol ýok. Ene Sowet Soýuzda ýetişdirilen adamlaryň edip gören işler. Ýol ýok, ýol. Şoň şekilem ýok, ýol. Şol derejeye getirdiler var da şol rejim seni şol derejeye getirdiler. Ine ýene vatan programmasy bardyr. Ýöne giýje günde ýygyp durandyra. Näme arkadaly nemede vatan habarlar programmasyny berdiler. Şonda birat ünsüni çekdi da şöyle bir 2 minutlyk habar berdi belin. İçinde ýankynyň haýır 70 gerek arkadagy agrandyr. Arkadagy serdarym, arkadagy nemesi, arkadagy ýene bir adam arkadagy ýöne arkadagy sözüne wurgu ýapyp otur da we ol bir zady köp gaýtaladyk wagtyn gaýtalanmasyň beýnine has gowy oturýandyr.
Asuda asmanymyz, asuda asmanymyz, asudadyr, asudadyr, asudany şeýle bir goýlar demäniň içine bu beýilleri. Hakykaty berenokda onsoň diýär ki, Türkiýanyň nemeleri programmalar Türkmenistanyň içinde görýärler. Bärde senin gündäki bolýan zatlary demede görkezýärler telewizionyda. Bu ölüpmüş, bir ýerde bir zat patlapdyr, bir ýerde jenaýat bolupdyr, ýene bir zat bolupdyr diýerler beli. Olaryň kellesine o asuda asman oturtulana diýär ki, gürleşen wagtym şu ünsüni çekýär. Şeýle diýsem, sizde o ýerde diýär, ine Türkiýede diýär patlama bar, adam öldüripdir, o ay Hudaýa şükür, nemeden asuda asmanymyz bar, parahat girip çykypýar diýende sen senin nemeňde ýurdun içinde jenaýat, Hudaý saklasyn, jenaýat bolmasa onça dünýäde iň türmelerde köp adam oturan ýurtlaryň onuň içine girýärsiz. Senin ýurdunda jenaýat bolmasa 2-iniň biri näme üçin türmeden geçen Türkmenistanyň? Owa. Arada neme stadyon bella geçen Google'da statistika bilen ýurdun içindäki statistikany değişdirdim. Bizim her 250'den almadan birisi yani türmeye gidip gelen de demeden başlar Niyaz'dan başlar bu an. Böyle Amerika statistikany değiştiren Amerika'dan hem öňde biz deme türmede oturan adam. Hawa. Ine şunu sebäbi ol propaganda bilen kelleler ýoglansa şunu düşünüp bilenokda. Ýurdun içinde bilýäňiz 2 adamyň biri türmede oturup gelen. Iň uly jenaýat senin ýurdunda bar. Ama bu beýilleri işlemediýän atyp goýulur. Bir insana gorky salnanmasy bar, beýnisi işlemeýär adamyň. Adam diňe özüniň güvenligini oýlap, gorkudan maňa hiç zat bolmasyn diýen nemede gedýär-de. O kelle işledip bolmaýar, işlemeýär o kelle. Onsoň kollektivizasiýa bar, şol Sowet Soýuzynyň kollektivizasiýasyny agzamaly nemelerimiziň, temalarymyzyň biri kollektivizasiýa. Bizim insana eýetçilik duýgusyny öldürdiler. O kollektivizasiýa bar, şeýle bir ýok etdi ki, ine bu jogapkärçiligini üçin türkmen almaýar. Almaýanyň sebäbiniň birem kollektivizasiýa şunu. Onu ştada kollektivizasiýa diýdiňiz bolundy. Kollektivne imuşsa diýär da ýa-ni köpçüligiň zady. Diýwarsak, şu adam mene hususy bizde şahsy eýetçilik ýok, hususy eýetçilik diýär. Hususy diýmem, köpçüligiň zady diýmek. Yani şu wagt bizde ýer eýetçilik ýok. Ozan iskan wagty sen üstünde näme gurnasan gurna, öňe mikip bilýärler, fermaňa mikip bilýärler, milleti berlen ýeram elinden alyp bilýärler. Näme hususy. Şu wagt hususy boldy, öň kollektivini diýär. Ine ozan Marksizm, Leninizm, Sowet Soýuzy döwründe din ýok diýerler. Ýok, din bar. Şöyle sine diýen bolan din näme o? Partiýa. Partiýa o gerek, partiýa bu gerek, partiýa jan isleýär, partiýa pul isleýär, partiýa üçin itiletgänligi näme etmeli? Partiýamyz öyle buyruk berdi, partiýamyz böyle buyruk berdi. Şu adam Üçün can vermeli partiýa üçin. Her zaman adamı canlı vermä taýin bolmaly. Şu adamyň ene öň wors diýip bady, wors naroda. Näme? Leninden başga. Şu adam lider diýip çykardylar. Atlary ütgeşik ýöne şowur status, şowur yer bar. Öň dine derek partiýa bolsa, diniň öz partiýa bolsa, şu wagt näme getirdiler? Arawyň dinini ortaga koýdy. Ya şükür edin, sawr edin, ene Allah. Mesela kıyçılık görýän o diýmek diýýändir, ene jennete bararsyň. Jennetde diýä bir oturanda
50 ton önümçülük yer ýaly. Azyk kelläňme şonuň ýaly. En soktu. Paşa diýä, nime diýä. Allahdan soňky adamdyr. Şonuň ýaly nimeler berýärler. Dowam ediyorum. Şol kollektivizasiýa barada biraz aýtyp geçsem. Kollektivizasiýa şeýle bir oturdular ki insanlaryň beýnine. Şu derejede oturdular. Şeýle zatlar ine öýümüzi şeýdýärsäňde, öýümüzi süpürüp, monsury aýnadan daşara zıňyp bilýärkä. Şeýle bir düşünje bar. Bizim öýümüziň içi ol. Bizim öýümüzmi, howa öýümüz bizim o daş töweregimiz bizimki däl. Bu bizim beýnimize oturdular. Bizimki däl. Biz ol neme dip bilýär. Ine balyk. Kaspiden näçe balyk tutdulan oklar. Kaspiden tutduran oklara balyk. Bak tutduran oklar sesini çıkarmayalı, onun yerine daşary ýurda çykýarlar. Hiç kim ses çıkarmaýar ki, näçe maňa balyk tutturmaýan meniň topragymda diýip. Her beýne öýle bir oturdulan ki o kollektivizasiýa. Her kasby bizimki däl. Bu diňe zatlara däl, daş töweregimize däl. Bu bizim başgalarymyzyň içine de giren, bak çağalarymyza, ýakynlarymyza da demeden işlän bu. Daşary ýurtlarda näçe çağalar ölüp otýar. Okumaýdan çağalary, işlemäýdan çağalary. Çıkana ýurdun içindäki en atalardan. Erwedenler bizim öz canymyza da işlän şu. Bizim canymyzdan bu derejä getirilenimiz için bizim canymyzdan bizimki däl. Häzir canymyzy alsalar, gelip canymyzy alsalar, sesini çıkarmaz. Beres canymyzy, o canymyzdan bir de değişdi däl derejä getirip goýlanda. Sada ýene bir fakt ýazmady. Imperiýanyň gelen döwründe näme iş edilen bolsa dokumentleşdirildi. Men arhiwini okudum. Haý sebäp bilen ýalňyşlyk bilen internetde atypdyrlar. Gazallar ýazan döwürde paşa. Şonda meşhurat sapara aýtda mesela evden aldan gelen gideşlik 98,5% sömürülüpdi ýurtdaşlykka. 1,5% hem yerliklere berilipdi. Şo wagtam Balkana gelýär 1865-nji ýyl oturumly gelýärler hemle Rus baş. Şonda Balkanly türkmenleriň Kaspiden balyk tutmagyna gadagan edýärler, hemme gaýyklar ellerinden alýarlar. Ondan Orsetde näme Russiýadan bir baý gelýär-de ýene şo öňkü türkmen balykçylaryny hakyna tutýar. Bir maňa balyk getirin diýip bir köpük alýan emani. Mesela 5 köpük. Bekranky 15 köpük kile. Ikra yarım manat diýip ardanca alýar-da ödem ýurtdaşyny çykaryp bir näçe rubla satýar. Şu adam şol 100% denel alyp otyrlar. Şo döwrüm şol düzgün. Bizim öz zatlarymyzy, öz balyklyrymyzy bize işletýärler, bize çykartýarlar, ýöne köpük berýärler, ajölde. Yani ertir işe gidip akşam gelenine neme harajatyň bol. Dowam ediň. Onun şu propaganda var adam. Kaz aýtyp geçsek, iň güýçli ýaralarynyň biri her totalitar rejimiň güýçli ýaralarynyň biri propagandadyr. Aslında şu propaganda bilen gapdalyk Karaçynyň işleri ikisini biram tutýarlar-da. Bizim propaganda ine diýeli häzir ýurdun içindäki propaganda kimlere ine onjak Musaýy anaklar. Onjak Musaýy kim? Filosofiya bilimleriň doktoru, akademik. Ine şu ýana humanitar bilimlerini köplenç ullanýarlar propagandada. Alymlar, akademikler bularyň ady var daýym. Akademik, alam adlary var. Olar neme, ondan soň sunat ustadlary var.
Bulary ine şulara propagandada ullanýarlar we nädip ullanýarlar bulara häkimiýet berýärler eline. Çäksiz häkimiýet berýärler. Meselem, ine biziň alaly sunuat işgärlerimizi alaly. Aşgabatda elita hökümünde ýaşaýarlar, dogry dälmi? Pul gazanma arkaýyn badak ýokdur öňüne engel goýýan däldirler. Arkaýyn pul gazanmaýyna aýdymçylar gidip arkaýyn o ýerde bir iki aýdymna gyýyp pul gazanyp berendirler. Arkaýyn pul gazanyp bilýärler. Halkyň çagaty daşary ýurda çykyp bilmän oturka, halk daşary ýurda çykyp ýurda girip bilmän oturka. Bular gaty arkaýyn ýurda girip çykýarlar. O privilegiýalary bardyr bularym. Ine neme Aktabın gurucularynyň birini alaly. Akbarek Taganowamy. Ýa-da Aýny içinde näçe tanap ýurda aýlanyp gelýär, TikTokda goýup otyra. Näçe tanap ýurda aýlanyp gelýär, 4-5 tanap ýurda aýlanyp gelýär. Arkaýyn girip arkaýyn çykýar. Näme üçin halk beýdip arkaýyn girip arkaýyn çykyp bilenok. Şuna köp blogerlar vardır. Ine şu neme häzirki rejime laýanly bolan köp blogerlar ejelerini getirýärler, Türkiýe girip arkaýyn girip çykyp ýörler. Bulara bu privilegiýa berilýär. Bulara bu aýrymçylyklary berilýär ki, onlar onuň ýerine bu rejimiň propagandasyny etýärler. Ondan soň bulara ýene-de neme berýär? Syla berýärler. Ine ýakynda Gahrman adyny berdiler. Yaman Saparowa Gahrman bir bu propaganda nemesini söylendir çykysynda. Neme üzümi çeken ýeri neme munyň? Ýaş nesilleri terbiýe edepli ýaş nesil terbiýeleri üçin Gahrman adda kylýardy ýa-da. Nähilin ýa sizin taýarlan ýaş nesliniz ortada ine sizin taýarlan ýaş nesliniz 13-14 ýaşynda mektebin nemesinde awlusynda jinsy ilişki ýetdir. Ine sizin taýarlan nesliniz. Ine gurur duýup bilersiz taýarlan neslinizi bilen. Şu nesili öldürdiler. Näçe tanat nesli, ine şu nesilden näme garaşmaly? Şularyň taýarlan nesilinden ine rejimiň nadan bir adamlaryny taýarlamaga iň esasy goşun goşan adamlar ine şu sunuat işgärleri, alymlar, akademikler, iň esasy ine şular iň esasy aýagy şu rejimi. Neme halka yüzlemesi gelýär. Ine sizin ilk öňden daşlamaly adamlaryňyz TikTokda, sosial mediada ine şular şu rejimi propaganda eden wagtda daşlanmaly adamlar ine şular. O nemede var bulardan. Kim şol? Göňden berin alyp barýan Aýman bar. Dikter mi dışa? Anna Muhammed mi? Olara ma bar bir giden aýdymçyly. Ýala aýdymçylar daşyny çürüp. Ýaşy goşunup. Ýaşy goşunup bar bilen aýkan bular atlaryny mena dogry gyslandan soň atlarym tärimlemekden ýöne TikTokda her ýerde öňüne çykýar bular. Ine şular halkyň şu kunda ýaşamasynyň iňre sebäpkärleri ine şol propaganda etýärlerdir. Şu rejimi propaganda edip şularyň şu rejimiň ideologiýasyny ýöretýärlerdir. Oşul ýaşy goşunup özem propagandist. Ýalaka. Ýene-de şol ýaş nesliniň içine aýdymçy taýlayan diýip has ýokda ýalakaçylar, has ýokda aratorlar. Ene Jemal Saparowa ýene-de 5-3 gün çykyş eder. Oňa onuň döwrü geçerde neme ýüz täzelemeler ýaş goşunuň deňlerinden biri çykar. Adam ýaşlardan ýene şolar diýen aýdymçy diýip özüni tanap görenlerden çykararlar. Böyle her nesilden bolmalydan soň ýaş olan ene Jemal Saparowa ýetişeniň ýaş goşunup ýaşlaryndan mene aýdymçylar diýip bolsak, indi 3 nesile mene nemede arkalar. Ine şoň propagandasyny edip durýarlar şu wagtky.
Deme şu yankı demeli hepsi adaptasiya bu Sovet adamın nägile adaptasiya bolýarmy derro orijinal orijinal näde döküp Yine şoňa gelýär. Haýsy bu Türkmenbaşy ölse ýaşamajak bir propagandist haýsy Gazalina diýerler näme gözel şagly bar. Gözel şagly bar, şu öljekdi, ölmediler o. Sözünem tutanaw gaýlar. Näme şirkel köp bular. Kalçağın näme sözü var ýadyma çykdy da kalçak diýär da näme näme diýär? Aktyorov kime? Taksistler, aktörler, bilen prostitutkalar diýär. O проституток и актеров не трогать, они служат любой власти diýär. Hepsi şoňany. Yani bular her gelen rejime lemetme, kulluk etme, adaptasiya bolma lemeleri var, ukyplary var. Näme diýýärmi adamlar oňurgaçsy diýýärmi näme diýýär? Hiçbirde o oňurga ýok. Doga bitdi oňurga bolan nokta bolan. Diňe şol. Ya. Näme dogdular diýär. Halklara. Dogulanda şu ýalakalyk üçin dogulan ýa. Onsoň beýleki nemesem paraçylyny orballar, halka gorky salma. Neden usuldan salýarlar da gorky. Diýerse ikide bir adam türmeden geçip gelendir. Türmelerde de bizim türmelerim Sovet türmelerinden mirasdyr. Adam şeýle bir insandaşy, ançyguman, nemelerle döwýärler bilenler. Adam artık neme yok. Adam olma artık hiç imkanı olmaýa-da. Ýöne bir neme bolup ýaşaýar. Dowamy odan dep. Odan depan adam özü ýetdi. Çünkü kulaklar yani odan depa adamam nemedir. Näme dilýär Sovet Soýuzynda ine içki vardır, arak vardır. Häle bugüne miras gelen arak vardır bize. Näçe maşgalalar bozan, näçe adamları öldüren. Häle bugün sirozdan adamlar ölüp oturýan bolsa bu Sovet Soýuzyndan bize galan mirasdyr. Munyň bir taryhy bar. Neme? O aragy satmak üçin, arakdan gezeci almak üçin ýürüýse öwretýärler tamyny millete. Propaganda sedildämiň. Şeyde propaganda sedilipdir başta millete arak öwretmek üçin. Yani arak kulturuna içilenmekte arak gaty peýdasy bardyr. Damarlary giňeşleýändir, nereni uspakaýyp edýändir diýen propagandalar edilip şowa adamlary arak oturdurdy. Häle bu medisinada gelýär, şuňançak äwejek bir içip goýber. Nene hiç ýany ýokdur gaýtan sana saglygy, sağlygyna gowy peýdadyr diýär. Hiç şunun ne bäşgam ne hoňramy saglygyna hiç şu peýdasy ýokdur. Bu propaganda bilen aldap ine adamlary alkole oturtdylar. Neme doktorlarymyz da o bilip oturdular da. Bilip etdiler bunu millete. Häle bugün öldürüp oturýar. Häle bugün sirozlan sirozun ýurdun içindäki ýaşaýan sirozun iň uly nedenlerinden biri arak. Neme var gaty ünsçekden daldy. Sovet Soýuzynda da adamlary gaty bir garny aç bir garny dok edip saklaýardylar. Iskustyny galadomorlar döredlerdi. Ukrainada, Kazakstanda, Türkmenistanda bizde de bu bolandyr bilen orta çykarlanak da. Garra nemelerimiz, enelerimiz, mamalarımız şu çöreğin barajın pahirdalara çörek kesiyen oğuntukları düşýär ýere. Oğuntuklarını eline alıp ağzına atardı zaýalaman diýip. Bu näme üçin Türkmenistanyň içinde umuman bütün postsovet ýurtlaryň içinde çörek näme üçin gymmatga saklanýandyr? Açlykda saklanýan üçin. Ajyň
Açlık ne için açlıkta saklayanlar? Adamın ahlakını öldürmek için. Adamın kımmatlılıklarını, adamın kımmat duygularını öldürmek için açlıkta tutulayandır şeyler. Aç adamın ağı olmaz. Ağacın ahlak tanımaz. Aç diyere. Mesela aç oturkan. Ya çağıran aç oturkan. Ne etmeyen? Etmeyen mi? Etmeyen mi oğurluğu? Gidip etmeyen. Çağıran aç otur. Yemeğe tatmasan gidip tutmayan mı oynar? Tutya. Açlık seni katı elbette uyandır. Aç saklamalarının nedeni de budur, seni ahlaksız etmek. Ne için Türkmenliğin ahlaksız? Açlık bilen ezip gelýärler da ýyllar bilen aç diýip sesini çykarsaňam taýak bilen menti diýdirken merhamet. O zaman tayak var yine tayak değil, 50 tayaklı oldu adı. Yani Türkmen katı 50 tayaklıdır. Sol, bu da Sovyet sistemanın bize veren nemetidir. Mirasıdır. Ne için Sovyet adamlarının yanı kusurovudur. Katı ciddi, katı gülyen değildir. Qoğu söz aytyan değildir. Türkmen erkek vardır bugün ne çağasını söyüp bilyendir, ne doğru dürüst alan güzel anını söyüp bilyendir, ne yakınlarını doğru söyüp bilyendir. Yok, öldürülen bu adamlarda bu duygu. Ne bugün çağasını adam yanak söyüp bilyendir. Başkalarının içine de girilen, insanların in nemelerini, duygularını öldürüyendirler. İn kımmatlı duygularını öldürüyendirler. Halbuki söýgü diýmek bu insanyň iň gymmatly duygularyndan biridir. Söýüp bilen daga çağalandyrdyň. Bu da bize Sowet Soýuzynyň miras. Muga çağlan elim ejek gözler. Söýýär. Ebi gaýnamyzyň ýanynda çağamyzy söýüp bilen soktuk. Öpüp bilen zok, söýüp bilen zok, kucaklap bilen zok. Bir erkek bir ýananyna söýgü sözüni aýdyp bilen nokta ýarlyklary bardy. Esasy ýadyma şonda ýarlyk. Bir erkek adam ýananyna hormat goýanlardy. Bir söýgü sözüni aýdan wagty hele bolýardy. Wa olam kirler awın din nemesi da düşünjesi da. Nani men başar men şun eçeler nahari men başar men bir arap bir kirler gelip Türkmeniň ne beýnizinde. Menne meni atla geçen diýdim ýa-ni owadan depe. Menne var konsaga. Şotaý aslında Türkmeniň zenanyň bir beýikligini görkezýän ýeri. Şol owadan depe ýanda o var. Üzümçilik, buğday da. Bulara ýanda men işledim. Firmada var. Ýatygarlyk var bu neme owan içinde. Näme ýatygarlyk diýne kolen. Nemäniň hani Jelalettin Memurny diýipçära, Horezm şah. İnsan şah. Onun ýani manuallar Orta Aziýa çözende birinji manuallarla birinji töweşen ýerje taýy. Odan. Bu da 300 tane Türkmen olup 700 tane manualy gyrýarlar da birine. Sonda bir sanjak esker yaralar ölýär da vefat boldy diýse ýene de arap sözi bol. Şehit bolduk diýse degem din üçin urşana olar öz topragy üçin hani yaralanyp ölýär diýýär. Bunam hani doğanly telpekli Türkmen indi zaýlama bolýar, ýuwma bolýar. Bir görseler zenan maskala telpek. Düşýär da kellerine ýere düşýär. Telpek düşýär. Näme örüm taşlar daşyna çykýar. Bir otursalar bir gaýyr maskala. Indi hiç kim tananok, adyn bilen oklar. Bu taýda owadan diýip at berýärler.
odan depedi tutayam demedi. Salyalar. Ine şol Türkmeniň zenanyň beýgelen, ýani beýik bolýan, bolup bilýän näme kimge diýerler ellik. Otaýyn olsa türme näme dip karatyldy. Türme gurnaýarlar da otaýyn adyny dep bilýär. Taryhyň ýeri çok ýa. Ine Göktepeň içine buğday, arpa, pahtara diýip. Wah, o Oğuzlarda Zenanyň diýene bütün dünýäde şowa Araplar gyzlaryny diri ýere gömen makdy. Bütün dünýä o Gyz şagasyny ýakan makdy Oğuz nähili depesine täç edip saklaýardy o Zenany. Ha gel sen bunu gördi Zenany. Zenany näme dönüşdirdiler gel bugün häzir kynymyzda. Ýani o kulturamyzy Oğuzdan gelen kulturamyzy öldürip ne kulturamyz galdy, ne dilimiz galdy, ne özümüz galdy, nirden gelip çykyşymyzdan bilemzok. Ýöne eleştirip onuň kulturasyndan munyň kulturasyna bökdürşimiz da şo hale getirdiler bizi. Ha bolmasa halbuki bizim özümüziň nähili kulturamyz, saýgyly, nähili kulturamyz bardy bilemzok, biz bilmeýär şonu. Biz nähili Oğuz kulturamyz, Zenanyna saýgyly, daş döwregine, tebigatyna, dogasyna, çagasyna, maşgalasyna nähili silagly saýgyly bolan özümizden kulturamyz bar. Unutturdylar many. Owas näme dändi temadan geçdik bol bolam ýöne bu bilgide öwrenip edaly bar. Tamam. Öde- Aýda oturamynyň gaty nemesi ýani bir programmada boljak zatlarda biz ýöne umumyň munyň üstünden aýdyp geçýärdi. Ýene bugüne bu adam şuňky dören adam nähili döredi bir mal bolýar, haýwan bolýar. Ene aslında her bir adam individual bolmaly. Ene siziň pikiriňiz bir, meniň pikirim, onuň pikiri başga, munyň pikiri. Ama bu insanlar bar, bir sürä bir orta üýşürip erkini alıp ýöne diýilýän zat, ine şunu diýse şoňdan maly, şoňa etmeli bir sürä oýun sürüsini dönüşdirip goýdular. Şonuň üçin de bu ýurdun içindäki insan aýry özü bir individual bolarak, aýry bir özü bolup hiç bir inisiativany alyp bilenoga. Ýöne köpçüligi ızıldap ýöründik, köpçülik bolup özüni sebäp köpçüligiň içinde güvende hatar etýär özüni. Ene hemme Türkiýe'ye gitdim, hemme Türkiýe gidecek. Ýere bir Orsiýada gitdim, Orsiýada gidecek. Hiç aýra durup oýlanmaýsa, oýlanma ýetenegem alnanda kritik işleýne diýilýär. Olam alınan bu adamdan. Owa wagtymyz ama Hawa bol nemedir bizi dinleýänlere ýüzlenjek bolýar. Size öz pikiriňizi ýazyň bu wagtda aşağı kommentariýalara. Her kimin sizin her bir pikiriňiz bize gymmatlydyr. Ve şu ýerde nemeni hadyna barada biraz aýdyp geçetim gelýär. Diýmekden ýadadygan melen men ýene de her ýerde ýüzümi ýyrtyp şunu aýtmak isleýände. Yine daşary ýurtlarda, Ýewropa, Amerikada näçe sanat türkmen ýetişýär. Inteligensiýa diýip geçýärler. Awamy. Kesini çıkarmayanınıza, kesinizi çıkarmayanınız bulun. Yine bugün kugunda kesinizi çıkarmanınız bolýar, çıkarmanınız. Ýöne şul Milli Halasat Komitetiň hazinesi var. Şu halk üçin döredilen hazine var. Olanda şuna pul atyp kömek etdiler de. Ertibirun siz görülüp duraýyny, ertibirun bu rejim uzak ýaşamaýar, bu rejim gelişmek zorunda. Ertibirun siz ol watana gelmek istemer misiniz? Bu watan sizin watanyňyz mı? ýok. Çıkık aýdanlaryň göwekden daman ýeri erkek gün bararlar, olaryň hiç kim hukugyny kesmez.
Aydan yerler bolýana. Näme ýüz bilen giyjek? Bul adamdan ýüzüne seret. Yani bilmedim yüz hani vicdanınız diýjek gelin, yani elinize vicdanınıza hoýun diýjek gelin. Ne yüzü bilen gireceksiniz diýjek gelin mara, eger ol yüzü bolanda, eger ol vicdan bolanda bugün ses çıkarardınız, ses çıkarmanızda havina kömek ederdiniz. Onam diýip bilemokda. Ýok. Özüňize intelligens hemen diýip bererler. Bir zady öwrendim ki, her özüne intelligensiýa diýip berenem aýdan bolýan däl eken, ahlakly bolup bilmeýän eken da. Intelligensiýa bolup bilýär ýöne ahlakly bolup bilmeýän eken da her bir intelligens. Ýok. Stada sağ ol. Görmeň muny diýen beren mara canım, canım agyrýar. Watanyň şugunky gününde, şugunky kyn gününde. Şugunky kyn gününde, beýtmäňe şugunky kyn gününde. Olýanda hoşlaşaýarlar. Ýok. Sağ olun, sağ oturun yurttaşlar. Dem Sağ gelelim. olun.